Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlary gündeligi. Türkmenistan 2-nji jahan uruşyna gazanlan ýeňişiň 74 ýyllygyny belleýär. 9-njy maýda Türkmenistan 1941-1945-nji ýyllaryň 2-nji jahan uruşyna gazanlan ýeňişiň 74-nji ýyl dönümini belleýär. Bu münasibetde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkyna gutlaw hatyny uratdy. Beýleki tarapdan Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň habar bermegine görä, vilayet häkimleriniň hemde beýleki döwlet başlyklarynyň prezident Berdimuhammedow ýeňiş güni münasibetli urudan gutlaw hatlary 9-njy maýda paýtagtyň köpçüliklerin transport serişdelerini awtobuslarda radio arkaly ýolagçylara eşitdirilýär. 9-njy maý Türkmenistanyň iş güni. 2017-nji ýylyň oktýabr aýynda Türkmenistanyň Zähmet kodeksine bayramçylyk we hatyra günlerine degişli üýtgetmeler girdilenine 9-njy maý ýeňiş güni işlenilmeýän bayramçylyk günleriniň hataryndan çykaryldy. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki telewizion kanallary 2-nji jahan uruşyna gazanlan ýeňişe bagşlap telegepleşikleri efire berýär. Beýleki Sovet ýurtlaryna şol sany Merkezi Aziýa ýurtlaryna ýeňiş güni giňden bellenilip geçilýär. Russiýa 2-nji jahan uruşyna ýaranlyk güýçleriň Nazi Germaniýasyna garşy gazanan ýeňişiniň 74-nji ýyl dönümini Moskwada harby parat bilen belledi. Şeýlede Rus medeniýeti ýeňiş bayramyna bagyşlanyp geçirilýän ölümsizlik polka atly ýürüýüşleri Moskwada 1 million töweregi adamyň gatnaşmagyna garaşly ýanyny habar berýär. Şeýle at bilen geçirilýän ýürüýüşleri beýleki Sovet ýurtlaryna hem görmek mümkin. Türkmenistanyň 2-nji jahan uruşynyň veteranlaryna prezidentiň adynan bayraklar we pul syýlaglary gowşuruldy. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu etet habarlary gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. 9-njy maýda Türkmenistanyň paýtagtynda öýsüz itleri awlandy. Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, günüň başynda hususanda Görogly köçesinde jemaat gullyklarynyň işgärleri birnäçe iti şol sanda güjükleri tutup äkidipdir. Şuň ýeňiş güni Görogly köçesinde birnäçe iti tutdular. Olar ýaňy ýakynda bu ýerde ornaşypdy we hiç kime pätkil bermeýärdi. Olara iýmit berilýärdi diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä tutulan haýwanlary ýörite ulaga salyp näbelli bir ýere äkidipdirler. Ýerden itleri tutup äkiden ýörite awtobulagyň nomeri 7026. Ol ýerde garry itler we güjükler hem bar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 9-njy maýda habar berdi. Azatlyk Radiosu bu ýagdaýlar barada Aşgabatda resmi çeşmelerden maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda öýsüz haýwanlary awlamak boýunça resmi çäreler adatça bayramçylyklaryň öňünde janlanýardy. Ýylyň başyndan beri şäheriň ýaşaýjylary haýwanlaryň iýdi-giderli häsiýetde awlanmagyna şol sanda tutulan wagty köpçüligiň içinde öldürilýän pursatlaryna şahyt boldular. Ýaňy ýakynda Parahat 2/4 etrapçasynda daşara gezmäge çykan gyzgyl trenkli bir pişigi öldürüp başladylar. Geçip barýan adamlar gyýkylyk etdiler, emma köçe süpürjiler edýän işini dowam etdirdiler. Öý eýeti olar bilen ýakalaşyp pişigini ellerinden aldy, emma pişik bir sagatdan öldü. Köçe süpürjiler bolsa polisiýany çağırdylar. Şeýlede köçelerde awy taşlaýarlar. Meniň öz itim awly adygy biýdin ipdirdi, ordan halat etdik diýip Azatlyk Radiosynyň töhfetdeşleriniň biri Aşgabatly Denan gurrunberdi. Aşgabatda öýsüz haýwanlaryň jemaat gullyklarynyň işgärleri tarapyndan öldürilýän wagtynda sosial ulgamlarynda çap bolýan maglumatlarda şäher ýaşaýjylarynyň şol sanda çağılaryň haýwanlara rehimsizlik görkezmegi barada habar berilýär. Türkmenistanda el ýeterli IMO ulgamynda çap bolan maglumatlaryň birinde zulum edilen kejejik pişigiň çağılaryň elinden alynanlygy barada habar berilýär we onuň suraty ýerleşdirilýär. Beýleki bir maglumatda gözi oýlan we aýaklaryna zeper ýeten güjügiň suraty ýerleşdirilipdir. Azatlyk Radiosyna bu güjügiň halat edilenligi we onuň Kerki şäherinden bolan bir maşgala düşenligi ma'lum boldy. Aşgabatyň Ketrovka atly böleginde çörek zawodynyň golanynda 2 aý mundan öň tapylan bu itin ykbaly barada Azatlyk Radiosyna adynyň efirde tutulmagyny islemedik. Aşgabatly haýwanlary goraýjak aktivist gurrunberdi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Şol Türkmenistanda orada aýynda agyz bekleýän adamlara has az duş gelse bolýandygyny, muňa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we adamlaryň arasynda ekstremizmde aýplanmak gorkularynyň sebäp bolýandygyny Azatlyk Radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Türkiýe bilen deňeşdirilende Türkmenistanda mukaddes orada aýynyň ýetip gelendigi o diýen duýulmaýar. Agyz bekleýän adamlar dini ekstremizmde aýplanmakdan gorkýarlar. Şol sebäpli adamlar agyz beklemejek bolýarlar ýa-da olar özleriniň agyz bekleýändiklerini köpçülikde aýtmajak bolýarlar. Ýaşaýjylar 10-15 adam bolup her gün bir adamyň öýünde ýygnanyp agzaçar edýärler. Soňra da meçhide gidip doga dile edýärler diýip paýtagtdaky habarçylarymyň biri anonim şertde 9-njy maýda gurrun berdi. Beýleki tarapdan Azatlyk Radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan dürli ýaşdaky aşawatlylaryň ençemesi geçen ýyllardakylar bilen deňeşdirilende agyz bekleýän adamlaryň has az göze iýilmegine ilatyň maddi mümkinçilikleriniň barha yaramazlaşmagy bilen düşündirýärler. Ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä agyz bekleýän adamlar selälikde köplenç et, çörek, gök, bakça we süýji önümlerini iýerler. Ýöne häzirki wagt adamlaryň köpüsi bu haritlaryň käbirini satyn alsa, galan bölegini satyn alyp bilmeýär. Şu wagt adamlaryň köpüsi ertirlik çaýynda diňe çörek bilen şekerli çaý içip bilýärler diýsek de boljak. Adamlaryň köpüsi maşgalalaryny eklemekde kynçylyk çekýär. Onsoň agyz beklääninde ýeterlik derejede ýokumly adyk önümlerini iýip içmeseň güýç kuwatyň hem bolmaýar, öndümli işläp hem bilmeýärsiň diýip habarçymyz bilen söhbetdeş bolan aşawatlylaryň biri anonim şertde gurrun berdi. Beýleki tarapdan ol käbir adamlaryň agdaçar bermäge maddi güýjüniň ýetmeýändigi sebäpli hem agyz beklemekden saklanýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Orada aýynda agyz bekleýän adamlaryň dogan garyndaşlarynyň ýa-da goňşy golamlarynyň arasynda agdaçar bermeligi barada ilat arasynda açyçan aýdylmaýan düzgün bar. Hakykatda agyz bekleýän adamlar agdaçar bermäge borçly däl. Ýöne ýaşaýjylar bu düzgün sebäpli özlerini köplenç borçly duýarlar. Onsoň adamlaryň köpüsi agdaçar bermejek bolup agyz beklemeýärler diýip aşawatdaky beýleki bir habarçymyz aýtdy. Azatlyk Radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň din meseleleri boýunça aşawatdaky döwlet edarasyndan we Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýetinden kommentari almak başartmady. Şol Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýetiniň orada aýynyň haýsy günde başlanýandygy barada ýurdun köpçüliklerin habar beriş terişdelerinde şol sanda gazetlerinde maglumatyň çap edilendigi hem göze iýilmeýär. Ýöne Azatlyk Radiosynyň habarçylary ilatynyň aglabasy musulmanlardan ibaret Türkmenistanda ýurt ýaşaýjylarynyň 6-njy maýdan agyz bekläp başlandygyny habar berýärler. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.